Döröjülük, dynygsyz gözleg, gözellige teşnelik, kämillige ymtylyş. Hiç kimin üns vermeýän zadyndan ilham almak, her pursatyň gadyryny bilmek. Öz stilini tapmak, özüňi tapmak we özüňe ygyrarly bolmak. Bu ýolda iň esas zat öz işini ýüregiň bilen söýmek. Dinleyijiň bilen ýürekdeş bolmak, onuň şadlygyny paýlaşmak, anamny ödemek. Bu uly jogapkärçilik we uly bagyt. Açma menden